Bale. Esed Palwan Bismillah Palwan. Otur bal. Hemmeden haýyş etýär. Sen kameraň ýerine düşme. Tamam. Sal barrakda barrakda tutuň hakem ay meýdanlar muzaýmatdan uzakrak durun. Iki nefer hakem meýdan. Bunu gördüm ýaşulular we ustadlar gygyrýar. Gök jamakarly gara sakgally oglan Bismillah Palwan welaýat Jowzjan Tarykanjyladan. Ak jamakarly Esed Palwan welaýaty Kunduz Ursuwaly Karaýzaldan. Uzak uzak. Esed Palwan Bismillah Palwan. Iki palwan göreş tutar, biri ýykar, biri ýykylar. Maksat bir zat haýyşym bar, çak-çak etmeňler, her kim ýyksadam. Ýagşy görýorsuňyz, taşwik etýorsuňyz, pul bilen taşwik ediň. Namkuda Molla Rahman reis agymyz, mana Ýusup Magsym aga, Akmyrat palwan aga, hemme ýaşulular gyzylaýagyň ýaşulular dün agşam gül ýaly açylyp otyr. Mübarek bolsun sizleredem ýaşulularym. Näme Huda gulamajy yhlas bilen aglasaň sopur gözden ýaş çykar diýýär. Özüňem palwan bolanyňdan soň yhlas bilen toý gurşalan işalla yhlas bilenem öter işalla. Güli gülzar bol gulamajy. Akmyrat palwan şöyle. Gülbitdin adam barmy ýokmy? Bu tarapda aýlanaýmy? Gülbitdin. Bandi bagal. Toppa togry wardaşdan Gülbitdin palwan ol suwaly ýakja. Bale bale. Berekella Baýkara palwan Allanazar palwan. Dur dur bişini. Du palwan kuştini gira çan nabar akam maydana. Peşter naguftim. Başga meýdanlardan haýyş bolup otursunlar. On beş dakikanyň bäşinji sanaçy. Eýne Perit Palwan gardaşlar. Perit Palwan. Say bäş sanaçy jory bolupdyr. Aynen aynen. Mevlam aynen lekin uzaklaş. Kayıt Palvanı kahraman. Sen meň ýanyma bir gelip gitmeli. Kayıt Palvan kahraman. Keramacı var İsmail Palvan'a bir duşman sen. Haydi bana şurada bak. Hani İsmail Palvan'ı beraber gel İsmail Palvan. Esed palwan Kunduz Bismillah Gulamajy toýhana tarapdan ýene 1000 afgan sizlere jaýza bar. 1000 bakşişi ýykyşsaňyz ýykyşmasaňyz ýok. Ýykyşmasaňyz men ýykýan onsoň atman men alan. Ha bildirim bir iki sany galamaz ýok hadi gelin. Bismillah palwan Esed palwan. Al İsmail İsmail kahramana bir duş gel. Hey hey. Dur dur bir şey dur dur. Bol. Esed palwan welaýaty Kunduz Ursuwali Karaýzal, Bismillah palwan welaýaty Jüzjan Kale Hanjylar. Maksat azajyk uzak oturmasaňyz-a hakem meýdanda ýene bir barak boldy oturmasaňyz. کسی که بی مسئول است به جای خود میشیند به جای خود میشیند Mudir sahip Emniyet Abuzer sahip hoş geldiniz. Safa getirdiniz. Abuzer sahip. Hoş geldiniz. İki görüşmede bitiresin kaka. İki görüşte köpek mi getir? Köpek görüş ne? Bali bali. Merhum Kandır Azar'ın oğlu Hekim Reis Ağa. Maşallah. Hoş gördük sizi. Kayıt palwan. Bali. Gulam Hajanyň ogly Wahap Pälwanyň toýuna Kadyr Mälik ýollan dostlarymyzyň Kadyr Mäliklerini ilan etmeli boldy. Her birekleri Kadyr Mälik ýollapdyr. Sala spas toýlaryna gaýtsyn. Uluswali han ýapdan myhmanlarymyz Kadyr Mälik ýollapdyr. Sala spas her birekleri. Ahmet Hajy Hamat tarapdan 500 afgany. Karýaly Hamat tarapdan 500 afgany. Aga Mehmet Hamyap tarapdan 500 afgany. Hudaý Nazar aga Hamyap tarapdan 500 afgany. Welibaý Hamyap tarapdan hem 500 afgany. Uluswali Garkandan ki dostlarymyz Kadyr Mälik ýollapdyr Sara spas. Hajy Sahip Abdulwahid Garkan tarapdan 200 afgany. Abdulahad Garkan tarapdan 200 afgany. Kadyr aga Hamyap tarapdan 500 getirdi. Teşekkür. Omar Ciddi tarapdan hem 200 afgany. Hurt Palwan tarapdan 200 afgany. Yusuf tarapdan hem 200 afgany. Gaybullah Palwan tarapdan hem 200 afgany. Veli Çopan tarapdan hem 200 afgany. Baykara gene baykara bak. Mennan Palwanyň ogly Nurullah tarapdan 300 afgany. Halyk Hajy Erekli tarapdan hem 500 afgany. Rahman aganyň ogly Zaýyrgeldi tarapdan hem 500 afgany. Kemanyň ogly Haşym tarapdan hem 500 afgany. Haýdaryň ogly Amanda tarapdan hem 500. Esediň ogly Keramatullahdan hem 200 afgany. Haýdarbaý tarapdan hem 500 afgany. Gulam Kassabyň ogly Kary Ibrahimden hem 500 afgany. Garahan goýun bu tarapdan hem 201 don. Pakistanda ýaşaýan Fayzullah Karylaryň ogly Ismetullah tarapdan 500 afgany. Oraz Darga Hajynyň ogly Sahyzy Darga tarapdan hem 500 afgany. Oraz dükandaryň ogly Mirajiddin tarapdan 200 afgany. Rahmetullanyň ogly Karjala tarapdan 200 afgany. Tagan Hajynyň ogly Nasrullah tarapdan 200 afgany bir don. Murat Aşbeziň ogly Haýyr tarapdan 300 afgany. Amanullah Palwan Kepbe Saltyk tarapdan 500 afgany tutdy. Mahmut Ketdanyň ogly Karmulak tarapdan 200. Jelil Hajynyň ogly Ybraýym tarapdan 200. Kerim Soltanyň ogly Reşit tarapdan 300 afgany. Şemseddiniň ogly Ýusup tarapdan Mahkam. 200 afgany. Ybraýymyň ogly Şükürla tarapdan 200. Ýusup Bernama tarapdan 500 afgany. Oturyň çaga çaga oturyň oturyň. Oturyň şuradakiler oturyň öňdäkiler. Aýup Timaryň ogly Ubeýdulla tarapdan 200 afgany. لطفا خواهش bolýar. کسی که بیمازون است پالوان ندارد در جای خود بشینه. مردم تقاضا میکنن. مردم جنجال میکنه این حکمای میدان چقدر زیاد شده. پالوان کی است؟ حکم میدان کی است؟ کس نمیشناسد. Bale. Akmyrat Palwan Şöhladyň ogly Serwerbaý Şöhlat tarapdan 4000 afgan pugta gadyrman geçdi. Teşekkür. Akmyrat Şöhladyň ogly Halif Resulbaý Şöhladyň ogly Himidullabaý Şöhlat tarapdan 4000 afgan. Börüýegen tarapdan 15 afgan. Rahman Zeňňanyň ogly Abdulmetin tarapdan 2000 afgany. Metini pasler. Besir Palwanyň ogly Jawad tarapdan 2000 afgany. Ogly Ýusup Ýegen tarapdan 1000 afgany. Baýkara gel Baýkara. Ako. Bale. Spas. Mana işte bak koyan da vardır. Hocam bak koyan mı düşün? Bak hocam bir Reis Namı maşallah. Abdullah Palwan Gülü Gülzar Molla Rahman Reis Gulam Hacı Palwan Gulam Hacı Palwan İki nefer hakem meydan diýip ýahan duýurdum men. Men 10 nefer hakem meydan verdim. Takaza etmiyor ki merdim ne bile kutçuluk meydan dedi. Du nefer hakem meydan. کسی که صلاحیت نداره بشینه. کسی که پالوان نداره بشینه. Buyurun güzel olsun. Elmustak. He? Elmustak. Merdum burduvar etsin takaza ediyorlar. Merdum burduvar etsin diyorlar. Gördüm imanlarım takaza ediyor ki bir palvan iki palvan burduvar etsin. Bir ikilenci salam kasap. Tayr palvan. Hakamay maydan behi ko'p deb maydonda taqozo qiladi. Maydonda odam ko'p, kim palvon, kim go'rash qiladi, bilmaydi kim hakam maydonda. Bas boshqasi o'tirsin ikki nafardan boshqasi. Ikki nafar turadi, bas. Şu, şu aylandırsana biraz sen. Ikki nafar hakam maydon. Şuna biraz sıçtırsana. Sen palvon dersin. Tarkini maqsadan Ferid palvon Hayır biraz sıçtırsana. Shimirgan etmalladan. Bu tarafta bayağı dur ayladım gelecekler. Mana shu Qari Karim bilan Farid palvon. Qari Karim bilan Farid palvon sizlar ham burdi vaqt desangizlar, Rasulboy sho'lar tarafdan sizlarga 1000 baxshishi bor, 1000. Burdi vaqt desangiz, ha, xudo sho'lardan chiqday. Men ham aytdim, 10 safar yurdim. O, terminlar ham ustadlar ham yaxshi aytdi, burdi vaqt desin diyor. Bir palvon burdi vaqtini ko'radi. Hakamay maydon shuma nazm muraat bikunin. Nazm muraat edin hakamay maydoni ko'p bo'lmasin o'rtada. Xudoy bermaqda Mengajik o'g'li Abdurashid Mengajik tarafdan 500 afg'on. Abdulhalil G'aradi tarafdan 500 afg'on. Jumageldi Mengajik tarafdan 500 afg'on burdi. Ahmed Mirat Mengajik tarafdan 500 afg'on burdi. Mana ko'ryapsiz. Qari Karim bilan Farid polvon burdi vaqt esa Qari Karim bilan Farid polvon burdi vaqt esa shunda bir murabban Rasulboy tarafdan beriladi. Alim Yıldırım tarafından bir de bir tashvishli keldi. Xudovand kemalmasin Alim Yıldırım Sala Guru Gulsazning rais sahibi Alim Yıldırım. Irza Palwan Bam Divan Kunduziya. Agar burdi vaqt bukuna 1000 afg'oniy baxshishi az taraf Hoji Said G'ulom Adi. Hoji Said G'ulom Ey! Görüştürecek o yarın. Ko'rish. Bale, xo'p. Irza Palvon Ulusvali akşamın berende oldu bana bir ming afg'oning g'ulamatingani kel. Baxshishing al. Bergil. 500 mana Servorbay Sho'rat tarafdan. Servorbay Sho'rat nomi Xudo. 5000. Shirkat Qanoat Baxsh. Qanoat Baxsh. Alloh shukr Qanoat Baxsh tarafidan 5000 afg'oni Rizo Palvonga baxshishi berildi. Servorbay Sho'rat tarafdan ham 500 afg'oni, G'ulamaji Cho'pondoz taraf, to'yxona tarafidan ham 1000 afg'oni. Gul Gulzar Servorbay Sho'rat sizni muborak bo'lsin. G'aybilla polvon qarqin yiqitdi. Jaizasi berib o'tib muborak bo'lsin. Qara, o'rtada kim urdi vaqt yapıyorlar Rasulboy tarafidan 1000 afg'on baxshishdan bor. Qari Kerim bilan Farid polvon. Servorbay muborak bo'lsin sizga. Bir Afgany satyp gelmişsin bolupdyr. Bir donan bereket mübarek olsun. Hoş geldin toýumyza da ýollan gadam biz harasy bar. Emin Palwan Hajy. Gyzylaýak tarapyndanam 1000 Afgany. Teşekkür Emin Palwan. Ýazmyrat agay Garkyn tarapyndanam 200 Afgany. Resul Mister tarapyndanam 200 Afgany. Gaýbulla Palwan Gulamajyň ýanyna gelip ket. Gaýbulla Palwan. Gaýbulla Palwan Garkyn men gelme gel. Yunus Mister Garkyn tarapyndanam 200 Afgany. Teşekkür. Gaýbulla Palwan gel meň ýanyma gel. Gel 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 mana Gulamajy. Gulamajy tarapdan 1000 Afgany. Eý Gaýbulla bol bol. Serwer baý meni şola da bizlerem Serwer baý. Gül gülzar bol Serwer baý şola. Güzlügi var güzlüğü. Kim bilen oldun? Fatullah.